Soňra Türkmenistanyň hemişeli bir taraplaryň 30 ýylyk münasibetli hormatly prezidenti bilen daşary döwletleriniň we halkara guramalaryň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýol başlaryny, şeýle-de Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň bir taraplaryň 30 ýylygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen sylamak hakyna permanlara, hem-de Türkmenistanyň bir taraplaryň 30 ýyllyk atly ýadygary kümüş nişany bilen sylamak hakyna karara gol çekenligi aýdyldy. Soňra hormatly prezidenti bilen değişli resmi namalara golly. Resmi nama laýyklykda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Elizabeth Ruth, Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Gismat Gozalov, İran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Ali Mujtaba Ruzbekhani, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Bernd Hansen, Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Ravşanbek Alimov, Täjikistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Wafo Niýatbek Zoda, Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Ahmet Demirok, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Ivan Valinkin, Yaponiýanyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk ýaly ilişdi Sasaki Hiroshi, Koreýa Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçkanasynyň işlerini wagtlaýan ananan wekili Kim Jun Chol, Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar ganasynyň UNICEF-iň Türkmenistanyň wekili Zal Paratna, hem-de Aziýanyň ötüş bankynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýol başçysy Artur Andrusyak, Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýylygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali we Türkmenistanyň hemişeli bir taraplarynyň 30 ýyllyk atly ýadygarlyk kümüş nişany bilen dawaral ýagdaýda sylaglanalar.